Destan Show adlı täze kanalymyza siz bir näçe gepleşikleri, aýratynam döredijilik işleri tomaşa edip bilersiz. Şu vilayatynyň iň bir naýwasy video studiýasy bolan Destan videoň ýadyk etmegine bir ajaýyp täze gepleşik taýýarladyk. Indi gepleşigimiziň ady Ýürek joşguny. Parahat geňeşliginde 1992-nji ýylda doglan ýaş aýdymşymyz Altmurat Annaýew şeýlede şanymdyny baga seýle gidipdir. Özge gyýlary geldi ýarym gelmedi. Özüme ýakyn sahyp dinleýän halipa başlığımız var. Olardan şu Mawtumul Garliýew halipamyz hemde tüýli oturup halipamyz. Şanlarlar biline biline. her bir adamyň öz ýüregine bir ýakyn görüp bir hiňlenip geden bir aýdym bolýar dogurdamy? Zeminiň lälesi asmanyň aýy, ay günüň sultany Han Ogulbek. Hey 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 hey. Buraya oturup boya bakın, aşıkların canım yakın. Gözünü tüdüp ağzın kakın, gözünler geçini. Ne sen telefon belgigem sen bilen habarlaşmak üçin ine salgymyza goýup geçeriz. Ana şonu da näme? Türkmen toýun toýlajak, agzyr maşgalalar sen bilen habarlaşyp biler. Ýürek joşguly aty gepleşigimiziň asyl maksady siziň görülmedik sunugyňyzy dünýä ýüzüne görkezmek. Şonuň üçin ekranlarda görnýän şu belgilere jaňadan Destan video studiýasy hormatly halipamyz Nazarberdi Garaýew bilen habarlaşyp ýürek joşguly atly ajaýyp täze gepleşigimizde gatnaşyň.